Egerde şunu çözmedik ýagdaýynda onu Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň esasyna ol işläp üçin edip bilmejek adamlara, iş yok adamlara hökman suratda pasobe diýmek ýa-ni bir pul möçberini minimal adamlaryň ýaşamak üçin pul möçberini bermeli. Ony Maliýe ministrligi bilen Iqtisadiýat ministrligi tespitläp o möçberini çykarmaly. Ine şu ýaly bütün dünýäde şu zatlar bolupdy, bizim konstitusiýamyzdan şu zatlara mümkinçilik berýär, ýöne şun bolany. Diýmek, Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow öz işini ýerine ýetirmek, diýmek kabinet ministriniň ýolbaşçysy Berdimuhammedow öz işini ýerine ýetirmek, diýmek Halk maslahatynyň milli geňeşiniň ýolbaşçysy Berdimuhammedow işini ýerine ýetirmek. Ine bol keçen zatlar. Şonuň üçin men size aýdýan, egerde işiniz ýok bolsa, hiç ýeri mümkinçilik ýok, iş ýok. Gidejiňiz ýok. Egerde başga da çağlaryňyz sizin üstüňizde bolsa, maşgalaryňyzy eklemek üçin, öz günüňizi görmek üçin siz bir guruluşa, döwlet guruluşynyň içinde ýaşap ýörüňiz. Siz bir ýekölemiz bir neobitaýym ostrov, ýa-ni hiç kim ýaşamayan ostrowda, ýa-ni adada ýaşamaýar. Siz döwletiň içinde ýaşaýan. O ýerde şertler bar, borçlar bar, haklar bar, hemme zat bolmaly. Şonuň üçin siz Türkmenistanyň prezidentiniň vekili hekimiň ýanyna baryň. Velayet we etraf. Olara soraw berin. Bize iş berin. İş beren okmy? Ondan şolardan pasob edip soram. Maňa gaýrat edip, ýa-ni maşgalamy eklemek üçin, meni eklemek üçin maňa pul kömegini berin. Ol bizim konstitusiýamyzda ýazylgan. Ine şonu talap etmeli. Ine şol arşyk aýtdy. Erti nowatda dursaňyzmy, çörek gutardymy? Şol gidip hökman suratda şu magzyna bolýarmy ýa-da hekimlige baryp talap etmeli. O hekim şu sorawlary prezidentiň ýerine ýetiriji vekili. Ine şol jogap bermeli. Gün hekime baryp şondan soraw edin. Näme sebäpden ine men çörege dur, men pulum ýok. Şol subsidiýaň ýa-ni hökümetiň üstü bilen kömek edilýän nanyň bahasyny men alyp bilemok. Maňa kömek edin, sebäbi men nowatym ýetenok bu torýa. İkinji soraw. Egerde siz puluňyzy alyp bilmeýän bolsaňyz, ýa-ni alýan aýlyňyzyň ýa pasobiýaňyzyň 70%, 60% pul möçberini galan kart bilen berilýän bolsa, siz dogry hakyňyz bar, şonu talap etmeli. Ony her vilayetde Merkez Bankynyň ýolbaşçysy bar, şoňa baryp Merkez Bankdan talap etmeli. Nämeň esasyna men pullary alyp bilemok. Birinji, ýerli bankyňyza barym ýolbaşçysyna, eger jogap bermese, Merkez Banka, ýa-ni her vilayetde Merkez Banklar bar, şondan talap edin. Siz dogry hakyňyz bar. Öz arşykaýatyňyzy aýtmaly. Mundan başga medisina ýagdaýy. Biz medisina konstitusiýa boýunça medisinamyz muht tölemeli. Ne dermanlara, ne berilýän bize hyzmata, medisin hyzmatyna. Egerde şol bolmaýan bolsa, onda şony ýa-ni Türkmenistanyň prezidenti ýerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçysy diýmek barlap bilenok, diýmek hökümet dolandyryp bilenok, diýmek bir uly problemalar bar. Şu problemalar ýa korrupsiýa esasyna ýa-da ukypsazlyk esasyna ýa-da ýürüýte goý berilýän kemçilikleriň üstünden esasyna bolup geçýär. Biz onu talap etmeli. Türkmenistanyň prezidentinden şonu ýerine ýetirmeli. Eger borçy ýerine ýetirmekmi? Ol atstavka gitmeli. Onu atstavka ugrutmak üçin bizim barymyz galyp, ýa-ni şonu talap etmeli. Ine şunun çıkışlar, şu ýagdaýdan çıkışlar şeýle. Mundan başga mekteplerde zanaveska alýan, part alýan sizin borcuňyz ýa-ni hökümetiň borçy. Hökümetiň borçy başlanýyş klaslary we uçýelişi teknik institutlary muht etmeli. Ol hökümetiň bilim siýasaty. Ol öz programmalaryna hökümet ýa-ni goýýar şu meseleleri. Ýöne gynansak da Berdimuhammedowyň ne milli ýa-ni siýasaty bar, ne munyň meýilhanasy bar, ýa-ni planlary bar, hiç tadı ýok. Şonuň üçin şu zatlar meýilnamalarda ýazyldy. Şonu ol şulardan berja etmeli. Egerde meýilnamada ýok bolsa, meýilnama düýgünden ýok bolsa, onu ol konstitusiýada ýazyldy. Türkmenistan döwleti her grajdana
bilim almak boyunça hemme şertler dürüdülmeli. Ine şo şertler. Bundan başka, egerde siz öz çağınızı mecbur bolup daşar yurtda okadyan bolsaňyz we siz diňe $50 Halk Bankynyň üstüne geçirýän bolsaňyz, onda siz ýene de arz şikayet aýtmana hakyňyz bar. Siz şu banklardan talep etmeli. Näme esasyna şular geçiren? Bizde valyuta ýok. Valyuta bolmasa siz bank bolýarmyňyz? Ola bir mesele. İkinci, Halk Bankda valyuta var, ol geçiriyor $50 ya $100. Beylik banklarda valyuta yok, ol geçirilen yok. O näme? Beylik banklar daşarıktan banklar mı? Ya olar daşarıkta yerleşýär mi? Näme bu bankda pul var da o bankta senin hataň bolsa, ýa-da pul geçen yok. Onun için Merkez Banka barmaly, talep etmeli. Birinci, ýa-da prosedura boýunça hataply bankyň ýolbaşynyň talep etmeli. İkinci bolsa, Merkez Bankynyň ýolbaşynyň talep etmeli şulatlar. Biz öz arz şikaýetlerimizi aýdyp öwrülmeli. Şu ýerde siz opozitsioner däl, şu ýerde siz grajdan aktivisti däl, şu ýerde siz aktivist däl, siz bir kimsedilin raýat, şu hükmüne baryp talep etmeli. Mana habarlar geldi şu gün Aşgabatda çölüň ýerine duranlaryna şular uňuşman magdynyň ýerine bıçaklaşyp ýörler. Ol bir-biriniň bıçaklanyň bilen, watandaşyny bıçaklanyň bilen çörek köpelmez. Onun için göwüne demeliler. Bu düýk problemany tapmaly. Düýk problemasy näme? Türkmenistan bankrot. Düýk problemasy Berdimuhammedow döwletimiz dolandyryp bilenok. Hemme ýerde tupiler eltdi. Hemme ýerde biz diňe aşağı çümkütdik. Hemme ýerde siýasatda, sosial soralarda, pudokluň ösüşlerine, azyk haritlaryny üpçün etmekde hemme ýerde. Ine şoň üstün işlemeli. Onun için magazynlarda bir-birini bıçaklamalar, magazynlar üýüşüp, siz şo ýerdäki hekim ýanyna barmaly. Talep etmeli. Prezidentiň wekili han çörek bar. Näme biz çörek alanda? Näme bizde iş ýok? Näme bizim hiç bir pulumuz ýok? Bizim şu döwletde ýaşaýar. Sizem şu döwletiň baglygyny çekip ýatyrsyňyz. Onu Türkmenistanyň prezidenti özü çekip öz bir guruş biznesini edip ýatyr. Näme gerek bize binalar? Näme gerek bize 5 etse gymmadylan stroykalar? Biz näme daşyrydyň adamlaryň baýa diýerse öz halkymyza hiçat beremdik. Ine döwletiň, ýolbaşyň esasy maksady ýerden alan baýlygy ummasyz, möçbersiz däller. Şol baýlyklar her adamyň, her Türkmenistanda ýaşaýan ýa-da Türkmen grajdan daşyna galan adam paýy bar. Onu paýlamak üçin döwlete büdjete sokýar, gizlin fondlara goýman, şo büdjetden birinji bilen azyk haritleri üçin etmeli. Guruluşyklar, itlerin medallary, itlerin şekilleri, itlerin köşkleri ol bir 10-njy, 20-nji, 100-nji tora. Birinji bilen biz azyk haritlerini üçin etmeli. Ine şoň üçin biz çykyş edip aýdýar, Türkmenistanyň prezidenti Türkmen halkyna karşı düşman. Bizde Türkmen halkynyň düşmany ýaly içinden dördi. Näme? Haçanda biz saýlawlar etmedik. Haçanda biz adamlary uky boýunça saýlap, ýolbaşy saýlamasak, ýa deputat saýlamasak, ýa-da agza bolup mejlisiň agzalaryny saýlamasak, onu biz diňe şoýaly çözükleri alarys. Ine onu biz dymy batyrys. Onu biz hiç tat edemdik. Her adam döwlet guruluşyna, her adam öz ykbalyna özü çözüp öwrülmeli meseleleri. Biz şonu çözmeýän gyra çekilen soň ine şu zatlar bolupdy. Biz Berdimuhammedow saýlamadyk. Berdimuhammedow Türkmen halkynyň düşmany. Onun ýanyna konsultantlar, prezident Sowetining ýolbaşçysy Hramow, ol Türkmenler, Türkmen halkynyň düşmany. Onun ornundaky Jadan Türkmenler, Türkmen halkynyň düşmany. Şunu adam Türkmen halkyny çukura salıp kırıp gelýär. Haçan açaýar? Men sizden soraýar. Sizin ýagdaýlaryňyzda elbet. Sizin ýagdaýlaryňyz gününe kynlaşýar. Şoň üçin sizden soraýar. Näme etmeli? Biz size näme etmeligini aýdyp gelip oturýarys. Siz şikaýet etmeseňiz, onu Türkmeniň aýdyşy ýaly ağlanyň çağa emjek ýok. Ine şol ýaly. Şoň üçin hormatly watandaşlar, men düşünýän ýagdaýlaryň kynlygyny, men düşünýän
sizi bir taraftan emheme, bir taraftan polis kızıp durulmy. Ýöne sizin haklaryňyz bar. Sizin şonu aýtmana, video çekip iýermäne, bolly stop diýip, ýa-ni näme bolanok diýip talap etmäne hakyňyz bar doly. Şonu etmeýän soň, şu zatlar bolup geçýär. Indi men ikinji sorum, biz Türkmenistanyna görüşmeli. Näme görüşmeli? Men size öňüm aýtyp gelýän, Türkmenistanyna her kim arş gaýetli boýunça çykmaly. Her kimin ýanyna barmaly. Her kim çözmese, şo ýerde gün-günden köpelip, siz bir 1000, 2000, 5000 yetmeli. O bir gezek çözmese hiç, inniki de goňşularyň bilen hemmäňiz toplanyp gitmeli. Indi siz liderler diýäňiz. Indi men liderlere ýanky soraw berýän. Türkmenistan halkynyň içindäki aktif adamlara haýyş edýän. Telegram programmasyny telefonuňyza göçüriň. Şo ýerden özüňize account diýe bir hasap açyň. O ýerden ine men bilen habarlaşyň. Şu ýerde meniň adresim bar. Sabaşka Kurbanow MKD. Şonuň boýunça men tap bilerdim. Men size aýdar näme etmeli. Siz bizim gelecekdäki, ýakyn gelecekdäki liderler. Men sizi näme etmeliligini öwredip, sizin bilen maslahatlaşyp bir plan eder. Şol öňe çykýan adamlar, arşykaýat üçin çykýan adamlary ýuwaş-ýuwaşdan köpelen soň şolary ýanky ýolbaşçylyk edip bir netije getirmeli. Ine şonuň üçin meniň bilen habarlaşyň, her kim bir kiçik topar açmaly Telegramda. Şo topar açanda 5 adamdan köp bolmaly. Inanýan, ýanky 100% ynam berýän adamy goýup içine şu kiçik gruppa bolup biz habarlaşyp durmaly. Ine şonuň bilen men soralarmy çykşymy torýan ýene bir kiçik Türkmenistanyň maglumat berýänse şu günden başlap Türkmenistana ahal welaýatyň maşinalaryny Aşgabatda goýbermäne gatagan. Eger AH maşinde nomerler bolsa, onu Türkmenistanyň Aşgabat şäherine goýbermäne bolýar. Diňe AG içindäki ýaşaýan adamlar. Ünsören bolsaňyz, Lewap, Daşoğuz, Beýlik welaýatyň adamlaryny goýbermäň bolsa, inni ahal welaýatynyňkyna goýbermäň. Bu näme sebäpli? Bu Aşgabat näme? Onuň individual şäherimi? Ya bu Aşgabat şunun üçin gurulmy? Bermuhammed üçin gurulmy? Hawa bayram. Bizim 70 ýyllar bayram wagyny sowduk, bunu ýazat görmedik. Sebäbi bu gorkýa, öz halkyndan gorkýa. Adamlar turar diýip gorkýa. Sebäbi öz ýalňyşyna gowy düşünýär. Ýöne şonu da giden ok. Binamyz namardan. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, bizim hukukamyz, bizim elimizde her adam öz kiçik ädimini etmeli. Biz häzir informasiýon söwüşde daşyny aklar, içinin informasiýon ýanky diýwaryny ýykmak üçin hemme bizim videolarymyzy, opozisiýon herketleriň videolaryny Türkmenistanyň içine ýaýratmaly durma. Ine şeýdip biz Türkmenistanyň içinin informasiýon ýanky demirden gurulan diýwaryny ýykyp adamlara gözlerini açyp, adamlaryň pikirlerini açyp, adamlary adalatlikda ýaşamana kömek eder. Şonuň bilen men gysgalyk çykşymy torýan. Men sizin soragyňyza jogap bermen. Häzir 3-nji çykşym bar, 1 saatdan, bir 3-4 saatdan. Ine şo ýerde diňe sizin soragyňyza jogap beren. Häzir gysgaly bir ýanky gepleşim bar. Şonu men diýjak alypdy. Şonuň üçin men şu gerek soragyňyza jogap bermen. 3-4 saatdan çykşym bar, şo ýerde men sizin soragyňyza jogap beren. Ramazan aýyňyz gutly bolsun. Berýän sadakalaryňyz, tutýan Ramazan aýyna agyňyzy, bekleýäňizi Allahan, Hudaýjan kabul etsin. Dogalaryňyzy, arzularyňyzy Allah Taala kabul etsin. Sag bolun.